Bugün atı vatanımız Türkmenistan halkara giňişligine ulug ara baglanşanyň esas zynjyry, möhüm ulug logistika geçelgelerin merkezi hökmüne ägir ulu kuwwata eýedir. Ýurdumyzyň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan, Arkadagy Gahrman Serdarymyz tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilýän täze awtomobil we demir ýollaryny, deňiz portlaryny hemde köprüler gurup beýik ýüpek ýoluny täzeden tikeltmek siýasaty bugünkü gün batı depkinlerde durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne umum uzunlygy 470 km bolan Aşgabat Aşoğud ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň gurulmagy hem Türkmenistanyň sewet we halkara derejeli möhüm ulug logistika merkezi hökmünde eýeleýän orny pultalandyrmagy, ulug puwdagyny halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk berkitmäge, multimodal ulug aratnaşyk ulgamynyň düzümlerini, şol sany demir ýol, awtomobil, deňiz uluglaryny, port düzümlerini ösdürmek we gollamak üçin döwlet bilen husus puwdaň özara hyzmatdaşlygyny hassa ilerletmäge ýardam berer. Aşgabat Aşoğud ýokary tiýlikli awtomobil ýoly bir gurda 3 ulug dolakly, bir ätiýaş dolakly, 2 gurda jemi 8 dolakly bolup, umumy ýyny 35 metre barabar bolar. Onun jem uzunlygy 470 km bolar. Aşgabat Aşoğud ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň başlangyç nokady Aşgabatdan başlanyp, Aşgabat we Daşoğud tarapynda her ugurda 5 dolagy, jemi 10 dolagy hyzmat edýän 2 sany uly, 2 sany kiçi tölew merkezleri ýerleşer. Bu tölew merkezlerini elektron geçilge PTK-laryndan, nag PTK-laryndan, başga da dawaraly ulaglary hyzmat edýän PTK-lar, gysgaly geçilýän zolag, dolanış binasy, hemde 2 sany ýygyň merkezleri göz öňünde tutulýar. Äkli kiçi tölew terminallarynyň golaýyny trambet görnüşli geçelgeler gurular. Aşgabat şäherinden Daşoğud şäherine çenli awtomobil ýolunyň howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň başyna Aşgabat şäheri tarapyndan ýol gözegçilik gullugynyň merkez bekedi 4 sany hyzmat ediş we din jalş, 1 sany mihmanhanaly hyzmat ediş we din jalş meýdançalary gurnalar. 5 sany hyzmat ediş we din jalş nokatlaryna ýalňyz goýujy beketler hem ýerleşdiriler. Aşgabat Aşoğud ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň kete-ketiniň her tarapyndan 3 sany ulug dolagynyň ýyny 3,75 metrden, her ugurdaky bir ätiýaş dolagynyň ýynyň 3 metr bolmagy, ortadaky uly aralyk 3 metr, her tarapda bir kiçi aralyk 1 metr bolmagy meýilleşdirilýär. Kete-ketiniň ortaky aralyk gatlygy 5 gatlykdan ibarat bolup, toprak gatlygy geotekstil, şagyl çäg garnysy 40 cm, oguradylan şagyl garnysy 37 cm, ognuq däneli gyzgyn asfalt beton 5 cm-den gurular. Kese-kesiniň beýlek tarapy 7 gatlykdan ibarat bolup, toprak gatlygy geotekstil, şagyl çäg garnysy 60 cm, oguradylan şagyl garnysy 20 cm, öýçükli ýerdänel asfalt beton 10 cm. Dıqıp ýerdänel gyzgyn asfalt beton 7 cm, ognuq dänel gyzgyn asfalt beton 5 cm-den gurular. Howpsuzlyk tüzgünlerini üpçün etmek üçin ýoluň orta aralaryna 2 taraplaýyn metal päsgelçilikli germegiň nol için 175 metr bolmagy, şeýle hem ýoluň sag we çep taraplaryna guruljak simli germegiň 2 metr bolmagy, ýoluň 2 tarapynda da ýol ýapgydynyň şagyl çäg garnysynyň galynlygynyň 15 cm bolmagy meýilleşdirilýär. Şeýle de toprak düşegini